Şeýlede Mar vilayatynyň polisiýa müdüriniň Sakarşagy Tranyň polisiýa bölümine awtouloklaryň çeýniki ýagdaýyny anyklaýış hemde Hasabaş topanyň edara binasynyň açyjy dawarasy uly ruhunetlige şatlyk şowkyna wesenni. Bu binalarda ornaşdyrylan enjamlar awtouloklaryň çeýniki ýagdaýyny anyklamaga, awtoulogyň dolanýyş ulgamynyň işini, tezlik ölçeýjetiniň aşyklanýyş ulgamynyň talaba laýyklygyny, awtoulogyň hereketlenýärjesining ýurdumyzda kefitlenen ekologiýa kadalarynyň talaplaryna laýykdygyny, ýeňil hemde ýük awtouloglaryň durudyjy ulgamlarynyň işini doly gözden geçirmäge mümkinçilik berýär. Dawarada gutluk sözler bilen çykyş eden adamlar hormaty prezidenti bilen öz ýurdy, öz halka barada diýen bimeşür ul aladalaryny ýürüte bellep geçdiler. Bina edilen täze detha hemmeleri diýsen buýsanlardy. Awtouloklaryň çeýniki ýagdaýyny anyklaýyş we hasabaş işlerini kämilleşdirmek bugun kunna eller tutulýan wezipeleriň biridir. Şonuň üçin hormaty prezidentimiz ýurdumyzyň ýaraglyk işleriniň belen serkirde başdy. Bulgamyň işini kämilleşdirmek barada ýygy aladylary diýär. Bulgamda işleriň ilatyň ösen islegine laýyk gurulmagy şunyň esasy talaplarynyň biridir. Dawlatmyjylar halkymyzyň awadan durmuşyny öpüşen etmekde, ýol hereketiniň howpsuzlygyny ýygy ýola goýmakda möhüm ähmiýeti bolan döwre we binalary sowgat eden hormatly prezidentimiz hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza tüýs direkden çykan alkyş sözlerini beýan etdiler.